Lebap vilayatynyň Türkmenaba şäherindäki Türkmeniň Agy binasynyň öňünde Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn asratly bayragyny almak uğrundaky bäsişiň şertlerine geçirilýän höwüsçüň aýdymçy ýaşlaryň ýaňlan ýarym telebäsişiniň Lebap vilayaty tapgyry geçirildi. Milli medeniýetimiziň otunutumyzyň ösürmegine ýardam bermegi, zekini höwüsçüň aýdymçy ýaşlary ýüze çykarylmagy, dörjül okuýy bolan zekini ýaşlaryň sunat äleminiň ýerleri olup geçmeklerine giň ýol açmagy, şeýlekin Türkmen halkynyň aýdymsy sunatyny täze döwrap aýdymsazlar bilen baýlaşdyrmak maksat edilýän bu dörjül bäsişine desapy tapgyrdy ýeňji bolan. Sunat älemini göwün beren aýdymçy ýaşlaryň ony gatnaşdy. Bäsişik aýdymsaz muştoklarynyň göwün uşşuny ganatlandyryp ýatdy galyjy pursatlara baý boldy. Bäsişiň düzgünlamasyna laýyklykda oň gatnaşanlar kämil eserleriň üstü bilen berkarar watanymyzda amala aşyrylýan ýurt ähwitli tutumly işleri, agdy bir halkymyzyň bagtyar, parahat we awadan durmuşyny, milli gymmatlyklamazy, watan söýjülük, ansanperwerlik ýaly ýol ýörülýämiz wasp edýän joşgyny aýdymlary, şonuň ýaly türkmen kompozitorlarynyň döreden hemde täze uýuşgunly döwrap estrada aýdymlaryny usatlyk bilen ýerine ýetirdiler. Zekini ýaşlaryň ýerine ýetiren aýdymlaryna garaşsa baky bir tarap Türkmenistan bedew batlatmadyň mekany ýylynyň şanly wakalary we okkuny ösüşleri belin tiňlerde beýany tapdy. Çykyşlarda höwüsçüň aýdymçy ýaşlar özleriniň aýdymsaz sunutyna bolan zekin başarlyklaryny, okuyuplaryny, aýdymlary ýerine ýetiriş usatlyklaryny açyp görkezdiler. Kalplere şatlyk şowkun bilen gurşulan aýdymsazyň muştoklary ajaýyp aýdymlary dowamly el çarpyşmalar bilen gyzygyny garşyladylar. Eminler topar tarapyndan höwüsçüň ýaş zekinleriň sahna medeniýetine, aýdymy ýerine ýetirjil okuýuny, sazyň ehengini we depkini duýma okuýuny Türkmen edebi diliniň kadrlarynyň berja edilişine uly üns berdiler. Ýaňlan ýarym telebäsişiniň desapy tapgyrlarynyň ýeňjileri we oňa gatnaşanlary ýürüýte sowgatlar bilen silahlandy. Olar okumak, öwrenmek, döretmek, aýdymsaz sunatyna bolan söýgüsini we höwüslerini, zekin maşanlyklaryny giňden açyp görkezmek üçin şeýle mümkinçilikler döredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyzy hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza hoşallyk sözlerini aýtdylar.